Türkmenistan'da itileşen krizisin ve hususi telekiçiligi girdilen çäklendirmelerin arasında döwlet edaralary bilen birlikde hususi kärhanalar hem köpçülükli ýagdaýda işär sanany kemeltmäge başlady. Munyň häzirki gün hasem köp guruluş pudogunda işleýän kampaniýalarda duýulýandygy bellenilýär. Ýurtdaky guruluş kärhanalarynyň tas ählisi diýen ýaly girdijileriniň ýokdugy we işgärleriniň aýryklaryny wagtynda töläp bilmeýändigi sebäpli stat sanyny kemeltmäge mejbur galdy. Türkmen guruluş kärhanalarynyň diňe biri 700 işgärini boşatmaly boldy diýip Azatlyň guruluş pudogundaky ýagdaýlardan habarly bir çeşmesi 3 aprelde maglumat berdi. Munyň bilen birlikde işgärlerin käbiri iş orunlaryny ýitirmejek bolup, töleksiz dinç alysy çykmaga hem razy bolupdyrlar. Azatlyň çeşmesi iş orunlary kemeldilýän türkmen guruluş firmalarynyň anyk atlaryny berse-de, bu kärhanalardan kommentari almak başartmandygy sebäpli olary efirde agzamakdan saklanýarys. Türkmenistan'da eýýäm ençimi wagtdan bäri dowam edip gelýän mali krizisi, häkimetleriň koronawirusyň ýaýramagyna garşy alyp barýan çäreleriniň fonunda hasda yaramazlaşdy. Soňky maglumatlarda telekeçileriň indi bank hesaplaryndaky pullaryny hem nagtlaşdyryp bilmeýändigini ykdylýar. Bularyň netijesinde käbir sultanda azyk öndürüji kärhanalaryň hem ençimisi işlerini dolulygyna toktatmaly boldular. Sol bir wagtda dünýäde koronavirus pandemiýasynyň fonunda käbir döwletleriň telekeçiligi goldama üçin ýeňillikleri hudurlaýan pursady. Türkmen häkimetleri bu uğurda nähildir bir çärelerin görülýändigi barada maglumat bermeýärler. Geçen hepde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sowdany we telekeçiligi üstürmek boýunça diýen kefitleme bilen geçiren iş maslahatynda hem bu barada hiç zat aýdylmady. Muňa derek maslahaty gatnaşan resmiler adatça bolşýaly ýerlerdäki hakyky ýagdaýy açmakdan saklanyp hemme zadyň gulaly gullukdygyny inandyrmaga çalışdylar. 24 martda geçirilen maslahatda suýulda guruluşy tamamlanmaly detalary bellenilen möhletinde tapşyrmak boýunça gözegçilik işleriniň geçirilýändigi hem aýdyldy. Bu ağırlıkda hususi kärhanalar bilen bir wagtda Aşgabatyň ýuridik görkezmesi esasında döwlet idara kärhanalarynda hem köpçülikli ýagdaýda iş orunlary kemeldilýär. Azatlyň ýurdun durly künjeklerindäki habarçylarynyň tasdiklaýşy ýaly häzirki pursat döwlet idara kärhanalarynyň ençimesinde müňlerçe işgäri boşatmak boýunça giňgerimli işler alınıp barylýar.